Orhan'ı. Tortor. Size näme gerek? Aho, balşıyın tuttuk. Ne etmeli? Hanağa ait ne edeli? Yarı Allah aydı ver. Balşı, gör beyle. Men mi? Ova, sen. Malları ileri sürün, düşündün mü? Doğru. Ayarlar bilen çağıları olçunmasın ekidim. 20 atlatam bu ne mi? Bor. Seher bilen uğran, düşündün mü? Bärde nämeler bolup geçýär? Bular kimler? Hanın kakası yaraman yatır. Korkarlar emediye. Görýän onu bu porhanlardan peýda boljak däl öýdýän. Kakam gaty esir çekýär. Hudaýyň öýle kömek bersin näme? Hanım. Hanım. Bir çemçe hanımı için. Bugün tümlük. Asmanla ay görünen ok. Bile yağday. Birin işimi de piyas geliyor ya. Kakanın bulutları der ağırlı. Becer bileni de ok. Olmasa hanağı yer tire geçireyeli. Yanı yukarı seyredip pahalattım. Onlardan bana haber geldi. Şuun yıllarla görünmeyeceğine çavuş kalktılar. Ey Tanrıň mennefi. Menem bir finansyp göröýün. Ertek gün ölmeli bolsa aýdym sad edip öleýin. Ýör. Hana durun. Hata iş etjek bolýaňyzmy? Eger hata iş etseňiz, 10 günasyň aşagyndan çykyp bolmaz. Maňa ýokardan idil ýaňja habar geldi. Ana. Başynyň dini dünýäsi başka. Ama inanma. Sen oňoran zadyň bolmady. Goý bu da synan görsün. Kaka. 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 Näme? Ölendir öýtdiňmi? Ay, yok kaka.
Men yadadım. Halis. Halis yadadım. Yoksa bir dünyada istediğimce yaşadım. Ettim men dünyada gowuna gelenim. Men özümün iyisi duruyderdim. Mihman ekenim. Bıçarık belim. Kaka, bolmasa aydım taat ettireyin. Bakın o garlı dağa. O bir dünyada bak. Günne çarşıda da atırlar. Yönü bıçakını gören neymi? Bari biderek o yere bulatlar ekitip bolanok. Kaka, bağışı dinleyelle. Siz bütün ömrünüzde adamları kırıp talak gezdiniz. Menem peydalan ulanınız. Uğurlan, talan, kıdırlanmadı. O yere gidip bolanok. Sadağaň bolayın. Şu ýene näbir kömek et. Yalkamı sualdım gerek. Sen yalkamı sualsın mı? Hani meni kallarım. İkimiz köyünü tanış. Ay howa da bagşy bolsaň näme? Yok han tanımadım. 25 yıl bundan olur. Biz sen oyunu talaptık. Näme? Näme üçin? Neyim için ipi orayan mı? Bana pul veren payradan bakşı. Hava payradan. Sen ona neyime yamanlık ettin ben bilem ok. Sen de öğrensen öz aydım sağdan ulen onu tozdurdun. Ondan ol sen kastına çıktı. Hava men kaltamam. Kim pul verip kimin öyünü yumur deyilere sonam yumuryan. Sen mi olsa? Sağların ulen düşmanın halat edecek ulen. Bu dünyanın kurlusunay. Oğlumu ne ettiniz?
Ey han, han. Sen hem bu yalança gelip. Adamlara edenin horluk ediyet. Tanrım. Sen hem günahın geçtin dahirine. Nuranam. Men yadadım ediydim. Göğünme olmasa Tanrım meni haysydyr bir günahım üçün sinagdan geçirýärkä. Men günahım nämeke? Men etmişim nämeke? Tanrım, bu azaplardan dinler meni. Yalkamış. Beydime ediydim. Nuranam, doğrudanım men yadadım. İlki seni yitirdim. Sonra oğlumu alırdım. Bana hiç yıl yaşaryal umut kalmadı. Men madama sen yanımda ahveti. Söyleme. Havva. Men seni görem oğa. Bir adacığım olsa sen bağırlığını duysam. Ha? İnni bolsa yola ruvana bol. Oğlumuzu gözleyelim. Ucağımda oğuzun uğrun perdendim. Taştı kanım ayrılığın neşteri. Yedikliyimde bağlam deyip sermendem. Diyey bağlam, caney bağlam, kakadi, ecedi. Diyey bağlam, balley sözüm eşteli. Ey kerem keramat çok Tanrım. Eger bir benden münajatyny kabul etsek bolsaň, şu benden münajatyny kabul etgeysen. Şu benden münajatyny kabul etgeysen. Kabul etgeysen. Kabul etgeysen. Amin. Bar oğul. Yoluň hak, yollaşyň hak bolsun.
Aman galym. Gel köşek. Gel, korkma. Sen adyň näme? Oy. Sen men dilime düşünýän nälsiň? Ikimiz näme hakda gürleşeli? Sen men dilime düşünmeseň, menem sen. Gel bana, gel am gel. Ha, tuveleme. Bağlama sen bağlacığım. Al iyi ver. Çekinme. Sen iyice hakan mırvami. Ya senem men yalı yalnıydım. Oğlumu yitirdim. Ağlama sana. Indi men sana elimi daha mı kömek ederim? Men sen gıyydına, kırıngam yuvarın, içeriğinem süpürerin. Yöne ata sen ağlama sana. Men häzir sana dutar çalıp bereyin. Bu sady oğlum goýardy. İyi ver, çekinme. Çekinme. Ah, sen saat salyanmı? Edýäňiz näme? Bolşuňyz näýli? Beýtmäňe. Hilbirde tapan ýaly. Anha bulam oluga daýyň öwrüne alyp gelýär. Taq doturuny kimdir öýdýäňiz? Eýem çadam gelip şoğullak gitdi. Birikmanna gelle diýip ähliňiz köşke tarap ýeňdiňiz. Ýok edin, vesselam. Öldürmezden ol. Ähli adaletli şalar benniň iň soň haýyşyny bitirýändirler. Bir pursat tagapyl edin şahym. Maňa bir piyalacık suw berseňiz şahym, haýyş dedýän. Jellat, näme haýyş bolsa diňlede destine ýok et. Merhemetli padşahym. Biz siziň mübarek suwuňyzy içdik. Indi nesip edenden siziň mihmanyňyz bolduk. Anha gördüňmi anqaw jellat? Bir çemse ganyň mes şahym, men muny mihmanyňam mos öldüreýin. Ýok. İlk sen muny ýenjeniki jellada aýpaltadan geçir. Soňra öz şöhratly ömrüňi tamamla. Ýok bol şu ýerden. Leppey şahym, leppey şahym, Wedi. leppey şahym. Muň ödüni ýok edip gulwadaryna dykyň. Görýäň men göpal jelladymy? Ol öz ölümine bar Yok. Ol ölmedinden ozal
iki nöker öldürjegünden kanagat tapyp barýar. Özüňe danışment kişi. Häzirlikçe men sana dana kelläň bagş edýän. Ýöne bagşy. Menem sana bir rowayat aýdyp bermekçi. Ol seňeşden soňky rowayatyň bolar. Mihmanyň bir hezzetde şahym. Ölüm bilen gorkulmaga beýlede dursun. Hatta işdämem bodup bilmersiň. Näme? Gorkaňokmy? Ölümdenem gorkaňokmy? Ýok. Näletsinmiş? Bu dünýede ölümden gorkmaýan adam hey paçadan gorkarmy? O dünýeden gorkarmy? Ýaşaýyşyň jebir jepasy ölüm bilen barabarlaşan soň adama ýitirer ýalzat galanok. Belki käbir kişiler üçin hubbotly ýaşaýyşdan ýeketäk çykalgadyr. Onsoňam aýdym aýtmagy gatagan edilen ýurtda ölümden gorkulmaýanyny geň görme. Şahım. Tevipleň eden emindenem peýda bolan o. Şahım. Şahzadanyň hal ýaman. Eni de mümkünlü ütgeýän zat ýok. Hawa mihman. Bet bagtlyk geke gelmeýän eken. Şuýlky gyzamyň agdy şeýle bir hapa bolýan. Neslimiz tükellep barýar. Näme? Galykman helage diýämi? Ben näme sebäp diýleni? Ursa desseňiz bizim tebipçilik edip göreli. Bor mihman. Son wagt diýmedim ýaly, senem tiýnan şüküräý. Ya pirim baba gammar.
Kalktı. Başağı kalktı. Kalktı. Ha, turdun mu oğlum? Yaxşı boldun mu? Hay tüveleme. Gel oğlum sana dutarı uğradayım. Yine elini verdi koyan. Bu elini verdi koyan. Hay tüveleme. Yine şey diyeyim kak vermeliyim. Hay berekella oğlum. Hıdırmyň sen, Ilyasmyň sen, kim sen? Menen tek eneden nogulup hastany sadlen bejerilýänini görmändim. Galykdy. Kudurot. Yine şu dutarda şahım. Ediz mihmana serpa yapın. Maňa serpay näme gerek? Öz ýurdumda aýdym aýtmagy ursat berseňiz maňa ul serpay şu. Men aýdym aýdaýyn. Bala çağalaňyzy delalatym ýetireýin. Pelegin gerdişi bilen 25 ýyl mundan odal ýitiren oglumy gözläýin. Ony oglumy şu dutardan başga tapıp biljek hiç ýyl gudurat bolup bilmez. Onu ogurlanlaryna ol kijek çağady. Ýaňja dil bitipdi. Belki ol ýokdur. Belki oň milletem başgadyr. Ýöne oň damaryna türkmen gany bar bolsa, men sesime, dutarmyň sesine hökman geler. Perwanaň oda gelşi ali. Maňa öz ýurdunda aýdym aýtmagy ursat etseň, şo uly hezzetiň bolar şahym. Ruhsatdyr ediz mihman. Perman. Ediz mihmana men welaýatlarynyň ähli ýerlerini aýdym aýtmaga ruhsatdyr. Eden hyzmatyňa taňry ýalkasyn oglum. Uy köşük. Senden beri dur. Ýür sadyň näli? Ay borla ýaşuly. Men sa diňläp durmaýyn. Ýöne sizden bir haýşym bar. Awwa. Ana haşuny Allah şol wagşa eltip bersene. Muň içinde näme? O ýaşuly men oglum sadlen mejerdi. Men oňa biraz altyn towak berjek. Ýok köşük, munyň bolmaz. On soňam o bagşy prolan oga. O ýer sadyň näli? Seret, göräň çalşyny. Hey dünýä. Şular ýaly adamy geday edip kimi baý edýän diýsene. Ýür. Adamlar geday bagşy gelýär. Yalkamış.
Payradan? Bu geday wagşy diýilýän nasıl? Seni kenin o yalkamış. Owa maňa geday bagşy diýerler. Saňa kim diýerler payradan magşy? Näme adam satýarmy? Öwülme degme geday. Sen buloň aýagyna ýykylyp tejde de edipdir. Siz tüýüs özüňize manatyp ýere düşüpdiňiz. Sat dünýäni payradan. Geday işiň bilen bol. Guledäge berber sanan çykaraýmaýyn men seni. Täzir. Sesinke. Sesime kesjek däl ay. Ah şeylemi. Sesin kesmesen. İtoğlu. Dilin soğrup alayarım. Bolýar. Atam. Bir saat salyp bersene. Bor ogul. Men çal bagşly. Şulutar Allah bagryňa basyp sakla. Belki bir zatlar ýatlydyr saňa. Ana bul. Boldumy? Hanayt. Hey bir zatlar ýadyma düşýärmi sen ogul? Düşýär atam. Dinläsin. Gaty kän dinläsin ogul. Atam. Sen sağlyň bir salym goýdy, maňa derdiň aý. Men saňa taňyrdan soň kişiniň bitirip biljek işini bitirip bereýin. Goý ataň gelsin. Asmanyň andyçýan atam. Sen meni ataň bilen tanıştyr. Baraw ataň getirip ber, boğup bir hediller edindinji. Öýde işiň bilen bol haýwan. Millet. Sizden tek bunu tanaňyz ok. Bu sizin paçsaňyz Kaysar şah bolmaly. Kaysar şah. Elimi dolun, şahların şahı Kaysar şah. Şahım. Şahım, günäme ötüň şahım. Atam, sen meni näde tanadyň? Men sen köşüňde 3 günläp aýdym saat etdim. Men sağlamdan mehrin ganymy? Ganmadam. Sen ikinji gedek ýüz keşbini üýtgedip men aýdym sağlamy dinläp gitdiň. Howa atam. Dogrymy? Sen men oglum bolmaly. Näme? Men atam şu ýurduň şahydy. O pahyr bir eýam ýogully. O sen atalygyň bolsa gerek. Paçamy tökmeni şeýledi. Atam sen aýdýan zadyňy gulugyň bir eşdiýämi? O sen atalygyň bolsa gerek.
Sen men oglum bolmaly, eşitdiňmi? Men oglum. Sultanım, şonaň ordun, hakkından çıktın sultanım. Muny dara gazyndan atın. Günäme geçik sultanım. Ol ikisini bolsa nana taşlaň. Kullaryn boşadyň. Çekin eliňizi. Näme diýseňem sen men oglum bolmaly. Goýberin meni. Goýberin diýen. Şahım, siz bärdemi? Biçere Geday bagşyny zyndan atdyryp, on günäsi näme? Ol biziň ýalňyz oglumyzy göni gelen ajaldan halas etdi. On soňam, soňky günlerde siz menden bir zada gizleýäňiz. Ya men göwnümemki? O sen gownuňadyr. Sen men oglum bolmaly. Hawa, sen men oglum. Sen men nişanlym bolmaly. İki pilçeň arasynda ullokan hal bolmaly. Çep çatalwaň iç ýüzüne çay dökülüp yanan ýeri bolmaly. Ejeňe hanjar ulanna. Senem guçak nekeni. Oň aýtmagyna görä, şo hanjaryň iýseň aýagyňda da galan bolmaly. Ýat dil, sen zybanyňdan ene diliňi süpürip aýrsa da, daş keşpiňi, geýimiňi ütgese de, sen türkmen ýüregiň ütgemän galypdyr oglum. Sana garaşyp ýatan mehriban ejeň mazary ýetip gidendir. Gideli oglum. Kaka. Öz ýurdumyza gideli. Öz ilimize gideli. Perwane dey pırlansam, perwane dey pırlansam, perwane dey kül bolsam. Dide çöksem yalvarsam, sen uğrunda kul bolsam. Royunda garemin, başka hala seyretmen. Divane dey sermensem, divane dey sermensem, derviş kimin sergetsem, Mecnun kimin çölgetsem, Leyli bolup gelmem.